İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam mehriban ildeşler. Hoş geldiniz birin şugunki programmamda. Men sizin şugunki programma goşulup bilýäningizde öýrenşat. Men her tapar şu programmaların üstü bilen, sizin bilen bile wagt geçirmäge sabırsızlyk bilen garaşýan. Men umid etýän sizin durmuşyňyzda hem medat gowy, hem esasy, hem sizin ruhy durmuşyňyz barada men oýlanýan şu wagt. Geçen gepleşiklerimizde öğrenen dağıtlarımız sizin kalbinize hem ruhu taydan ösmeňize kömek edendir deyip men umid etýän. Şu programmaları siz bilen paylaşmak bilen men sizin ruhy durmuşyňyza, ruhu taydan ösmeňize kömek etmek isleýän. Goýşuňky öğrenjek zatlarymız hem size ruhu taydan kömek etsin. Geçen gepleşigimizde ýadyňyzda bolsa biz potparyň aýaly barada gurun edip geçdik. Hem oň häsiýeti barada, häsiýeti nähili. Ol ahlak taydan gowy bolmadyk aýal, päk bolmadyk aýal. Ol Yusuf bilen yatmak isledi. Ýöne Yusuf Hudaýy söýýänligi üçin hem şol Hudaýyň güýjüniň üstü bilen şol bolup geçen synaga yok diýmek bilen jogap berdi. Oň Hudaý bilen ýakyn gatnaşygy kömek etdi diýdik. Men şu gün ýene de käbir sapaklar şu aýaldan öwrenen sapaklarymyzy siz bilen agzak geçmekçi. Eger şu ýerde aýdylýan sapaklar siziň durmuşyňyzda kömek eden bolsa, maňa hat üstü bilen ýazyp paýlaşmaňyzy isleýän. Ilki bilen näme şol potparyň aýalynyň häsiýetine seredemizde biz näme öwrenýät? Biz seresap bolmaly. Nire dediğimiz barada seresap bolmaly. Hem oyu okuda däldi, ruhu taýdan biz oyu bolmaly. Sebäbi şeytan bizi hemişe aldap, aldawa düşürmek isleýär. Ene bu barada 1 Petrus kitabynyň 5-nji babynyň 8-nji 9-njy aýatlaryna şeýle diýär. Hüşgär we oyu bolun. Düşmanyňyz iblis arlaýjy artlan ýaly aýlanyp awyny agtaryp ýörenler. Berk iman bilen iblise karşı durun diye. Ene şol şeytan hem şoň mekirlik bilen etýän hereketleri biziň günlük durmuşymyzda täsir etýär. Men öz durmuşymda da bolup geçýäşi. Ýygy-ýygydan ol her hili ýol bilen biziň ültümidi Hudaýdan soğmak isleýär. Sebäbi ol şeytanyň esasy maksady bizi Hudaýa garşy öwürmek. Men öz kalbymda da gaty seresap bolmasam, kalbymda Hudaýa garşy gatylyk töreýär. Bir zat üçin dilek etýän, dilegime jogap almaýan. Soň eger men seresap hem ruhy taýdan oýa bolmasam, kalbymda Hudaýa garşy gahyr hem gatylyk belki ýigrençem dörep bilýär kalbymda. Şoň üçin biz seresap bolmaly. Biz synaň haçan boljakdygyny bilmeýäs. Ýöne şonda da Hudaýyň mukaddesine aýdylşyna görä biz äge bolmaly, seresap bolmaly, hemişe kalbymyzy barlamaly. Aňymyzda bolup geçen pikirlerem Hudaýyň mukaddes ruhunyň üstü bilen biz barlap durmaly. Gelip çykyş kitabynyň 4-nji babynyň 7-nji aýatyna näme diýilýär? Eger sen nä dogry iş etdiň, günä bosagada peýlap ýatanlar. Günäniň seniň üstüňden höküm türesi geler. Ýöne sen günäniň üstünden agylyk etmelisin. Ene şu ayetlerden görüşmedem ýaly biz haçan nä dogry iş etdik? Günä hemişe bosagada peýlap ýatyr diýe. Günä eýem biziň üstümizden höküm sürmek isleýär. Ýöne Hudaýyň bize berýän maslahaty siz günäň üstünden höküm sürüň diýe. Günä siziň üstüňizden höküm sürmesin.
Yönü men düşünýän sizin ýagdaýyňyzda belki sizde de her hili tynançyklar, kynçylykly pursatlar bolup geçýändir. Yönü şonu da Hudaýyň sözi şol kynçylykly pursatlardan üstün bolmaga bize kömek etdi. Ene käwat belki sizin durmuşyňyzda da bolup geçýändir. Şu men öz durmuşymda şeýle kalbymda agyrlyk bolýar. Men hatda yerimden turup ýüräpim, ýüremäge de güýç bolmaýan wagty bolýar menne. Ruhy taýdan gaty gowşak. Hem şol ruhy taýdan gowşaklyk kalbymda agyrlyk, agry bizi fiziki taýdan hem gowşatýar. Sizde de şeýle ýagdaý bolup geçýärmi? Menne käwat bir zat üçin dilek etýän bir näçe ýyllap şeýle köp dilegde sağlyk üçin ýa-da başga durmuşda wajyp bolan zatlar üçin ýöne Hudaý köp şeýle garaşdyrýar. Hudaýyň wagty biziň wagtymyz bilen gabat gelmeýär. Şonu garaşmaktan men käwat ýadap kalbymda agyr bolýar. Men şonu käwat fiziki taýdan hem ýürekde duýýan. Belki sizde de şeýle zatlar bolup geçýänler. Eger şeýle bolsa siz şonu da Hudaýa ýüz tutup oňa öz durmuşyňyzda kömek etmegi sorap bilýäňiz. Hem şu kalbyňyzy dikeltmegini soraň, ruhy taýdan dikeltmegini, hem şatlyk getirmegini, şatlygy dikeltmegini sorap bilýäňiz. Biz aýratyn hem men ýaş gyzlara ýüzlenmek isleýän, şol günäden gaça durmak üçin siz şol ýaş ýigitleň ýanyna ýeke bolmaň. Durmuşa çykmadyk gyzlar bar da men aýtýan bu ýerde. Täbi şolar bilen diňe ýeke bolmak bu sinege salyp bilýär. Edil potparyň aýalynyň bolşy ýaly sizi hem sinege salyp bilýär. Ene bu şeýle ýagdaý sinege edil potparyň aýalynyň durmuşynda bolup geçen ýaly islenik mesike iman etýän aýallarda da bolup bilýär. Men şolar barada eşitdim. Täbi şeytan bizi her hili sinege salmak isleýär. Ýöne biz iman üstü bilen iblise garşy durmaly. Ene biz bu barada 1-nji Petrus kitabynyň 5-nji, 8-nji, 9-njy aýatlaryna görüp geçdik. Gelin ýene de Pawlusyň Efeslere hatyna seret geçeliň. 5-nji bab, 15-nji, 16-njy aýatlarda näme diýär? Şeýlelikde nähili ýaşandyňyzda üns beriň. Nadalar ýaly däl-de danalar ýaly ýaşaň. Her bir fursatdan degerli netije çykaryň. Täbi bu yaramaz döwürdir diýär. Ene şu ýerde görüşmi diýäli hem Hudaýyň bize berýän maslahaty, Hudaýyň ýüregi biz şu dünýäde nähili ýaşaýandygymyza üns bermeli. Täbi ol biziň durmuşymyzy öz şöhraty üçin ulanýar. Ol biziň her birimizi İsa Mesih'e inanýanlary, iman etýänleri ýagty nur bolmaga çağırdy. Biz şu dünýäde siz nur kimin ene çıra kimin nur saçyň diýdi bize. Şoň üçin biz nähili ýaşaýandygymyza üns bermeli. Nadalar ýaly däl-de, akmaklar ýaly däl-de biz parasatly, danaly adamlar, aýallar hökmünde ýaşamaly. Ýene de biz näme öwrenýäs potpardan, bize beýleklerden hökman goldaw dayanç gerek. Biz bu durmuşy ýeke ýaşap bilmeýäs. Ýekelikde bolan wagtymyzda şeytan hasem bizi köp sinege salyp bilýär. O köplenç bizi bir toparda, grupda bolanmyzda sinege salmaýar da haçan biz ýeke wagtymyz aňmyda erbet täsir edip negativ pikirler salyp bizi Hudaýdan ünsümidi Hudaýdan soňýar. Şoň üçin bize hökman beýleklerden goldaw gerek. Potparyň aýalym ýeke bolan wagty Ýusuf bilen ýatmak isledi. Ol ähli hyzmatkarlaryny bir ýere iýberen bolmaly. Ene şeýle etmekligiň öz nä dogry hereketdi. Durmuşa çykan ýa-da çykmadyk bolsun tapawdy ýok. Siz hiç açan erkek bilen ýeke bolmaly däl. Täbi şeýle ýagdaýda bolmaklyk bizi sinege salýar. Pawlusyň Efeslere ýazan haty 6-njy bab 11-nji aýat şeýle diýär. İblisiň hilelerine garşy durup bilerňiz ýaly Hudaýyň beren ähli ruhy ýaraglaryny dakynyň diýär. Ene şol Hudaýyň mukaddes sözüniň üstü bilen mümkin. İblisiň hilelerine diýär, onu her hileler bolup bilýär. Şoňa garşy durup bilerňiz ýaly siz Hudaýyň beren ähli ruhy ýaraglaryny dakynyň diýär. Ene şol iman hem şol imany biz edil sowut hökmüne ulanmaly. Galkan hökmüne ýüregimizi gorap, aňymyzy goramak üçin. Ene bu Pawlusyň bize berýän maslahaty.
Yine de näme zatlar öwrenýäs biz Potifaryň aýalynyň durmuşyndan. Biz büdürenimizde ya da günah edemizde şonu boyun almaly. Eden günahymyzy Hudaýyň öňünde boyun alýar. Potifaryň aýaly Ýusufa aýplady. Ol günah etmäge finanşanmyzda biz üçin hem başgalary aýplamak aňsat. Sebäbi bu şol ünsi bizim özümizden soňa aňsatlyk bilen biz beýleklere üstüne ýükläp bilýär. Ene biz köplençe ýagdaýda on günäsi, mun günäsi ya da Hudaý hem günäkärläp bilýär. Biz muny Adam ataň durmuşynda gördük. Hudaý Adam atadan näme üçin, näme etdiň sen? Diýip ýüzlenene o näme diýdi? Sen baňa beren aýalyň, baňa şol iýme diýen agajyňdan miwe alyp berdi, menem onu iýdim diýär. Hudaý şeýdi günäkärläp otyr. Biz hem öz durmuşymyzda beýlekler aýplap bilýär. Ýöne Hudaý aldap bilmeýär. Ol biziň ýüregimizi bilýär. Ene siz bu barada Ýebreýler kitabynyň 4-nji babynyň 13-nji aýatyny gördüňiz. Hudaýyň öňünde biz ýalanaç mahluklardyr diýär. Her birimiz. Biziň pikirlerimiz, kalmada bar bolan zatlar, biziň ýüreýän ýollarymyzyň hemmesi hem Hudaýa aýan. Biz hiç için Hudaýdan gizlenip bilmeýär. Eden günahymyzyň üstüni basyrman eýsem şonu boyun alyp toba etsek, ene şol Hudaýa hormat getirýär. Hudaý biziň agdymyzy, her bir çykýan sözleri, kalbymyzy, ol kalby päkleri kabul etýär. Ene Zebur kitabynyň 119-njy babynyň 2-nji aýatyna şeýle diýär. Ya Rab, yalançy agyzdan, hileli dilden meni halas et diýär. Ene şeýerden görüşme diýäli, Dawud paçasyň dile geçýäli biz hem şeýle, eger bize şeýle päk ýürek bolmadyk bolsa, ya da agdymyzdan gowdatlar çykmaýan ýagdaýda agdymyz päk bolmasa, Dawud paçasyň dile geçýäli biz hem Hudaýa ýüz tutup yalançy agyzdan, hileli dilden halas etmeni. Eger siz şeýle dile geçseňiz, ol siziň dileňizi eşitmäge taýýar. Yine de biz näme öwrenýäs Potifaryň aýalyndan boş wagtymyzy päk pikirler bilen doldurmaly. Päk pikirler bilen doldurmaly. Şu gaty kyn günnelik durmuşymyzda, sebäbi men öz durmuşymda da şu hakykaty bilýän, ýöne kynçylykly pursatyň içinde garaňkylykda bolamna şunu etmeklige men gaty kyn görýän. Ýöne mukaddes ruh kömek etip bilýär, oňa diňe kömek et diýip ýüzlensek, ol kömek etip bilýär. Käwat diňe şu dile getmäge de özüň gowşak duýýan, menne bolup geçýär şu zatlar. Şonu diňe kömek et diýip aýdyp hem bilýär. Hudaý şonu hem eşitýär. Pawlusyň Filiplere hatyna şol o pikir etmek barada, päk pikir barada näme diýär? Ol 4-nji bab 8-nji aýat: Ey dogalar, hakyky, hormata münasip dogry, päk, ýakymly, ajaýyp näme bar bolsa şol barada oýlanyň. Hawa, ýagşy we öwga münasip zatlar barada oýlanyň diýär. Ene Hudaýyň bize berýän maslagaty biz hormata münasip bolan zatlar barada oýlanmaly. Näme dogry bolsa şo barada oýlanmaly. Päk zatlar barada, ýakymly, ajaýyp zatlar barada oýlanmaly. Hem näme hakyky bolsa şo barada oýlanyp bilýär. Ene Efesler kitabynyň 6-njy babynyň 11-nji aýatyna aýdýaly, biz Hudaýyň ýaraglaryny ulanmaly. Ol Hudaýyň mukaddes sözi biziň üçin ruhy ýarag, şeytana garşy görüşmekde kömek edýär. Şu aýatlary ýatlap, her fursatda Hudaýyň berýän wagdalaryna daýanyp ýaşamyzda biz iblise garşy durup bilýär. Size erbet pikirler barmy şu wagt? Kalbyňyzda, aňyňyzda erbet pikirler barmy? Eger bar bolsa ya da negativ pikirler bolsa, men şonu Hudaýyň hakykaty bilen çalışmaga size çagyrýan. Ýanky aýdyşym ýaly gaty aňsatdal ilki bilen ýöne ýuwaş-ýuwaşdan praktika etmek bilen mümkin. Diňe bir aýat okap bilýäňiz, şo barada oýlanyp, kalbyňyzda şonu singdirmeli, hem şo barada garaňkylygyň içinde de şo aýat barada Hudaýyň beren wadasy barada oýlansaňyz, o size ýuwaş-ýuwaşdan kömek etýär. Ilki bilen ýüregiňiziň, kalbyňyzyň duýmadlygy hem mümkin. Men şeýle diýmegiň sebäbi men öz kalbymda bolup geçýän zatlar şular kynçylykly pursatda aýada okamna ol kalbyma jümp bolmaýar ilki bilen. Ýöne
qaytalayan soň mukaddes ruh şol mukaddes okumamyň üstü bilen bide kömek etip bilýär. Ýene başga bir öwrenýän sapagymyz Hudaýly oglan Ýusuf şol aýaldan aralmak üçin nädogry hereketlerden gaçyp bilermi dol? Oýlanyp görüň şu wagt. Hudaý ynam etýän aýal bolsun, adam bolsun, şeýle galp ýagdaýlarda nähili hereket etmeli? Şu barada da oýlanyň. Hudaýa ynam etýän aýal nähili şeýle galp ýagdaýlarda nähili hereket etmeli? Ene bu barada Pawlusyň Rimlere hatyny şeýle diýär 12-nji bab 19-njy 20-nji aýatlar. Ey edilerim, özüňiz ağır aljak bolmaň. Muny Hudaýa tapşyryň. Tebäbi Hudaý öç meninkidir. Cezalandyrjak mendirin diýär. Gaýtam mukaddes ýazgylarda ýazılanlary berjaý edin. Düşmanyň aç bolsa oňa nan ber. Suwsan bolsa suw ber. Şonu onuň başyna köz goýarsyň diýdi. Yamanlyk senden üstün gelmesin. Tersine ýagşylyk edip yamanlykdan üstün bol diýär. Ene Hudaýyň sözi hemişe bize garşy yamanlyk etýärlerde näme berdi? Hemişe biz olary ýagşylyk bilen jogap bermeli. Edil Ýusufyň durmuşynda da ol Potiparyň aýaly oňa erwetlik edip onu türme atdyrynan bolsa, Ýusuf entegem şoň eden hereketlerine yamanlyk senden üstün gelmesin diye. Oňa yamanlyk bilen jogap bermen, eýsem ýagşylyk edip, ýagşylyk etmek bilen biz yamanlykdan üstün bolup bilýäs. Düşmanyň aç bolsa oňa nan ber diýär. Suwsan bolsa suw ber diýär. Şonu sen oň başyna köz goýýan eken. Hem Hudaý bize şu ýerde anyk aýtýar. Cezalandyrjak mendirin diýär. Şoň üçin siz özüňiz ağır aljak bolmaň, onu maňa tapşyryň. Men özüm siziň üçin ağır alyp bererim diýär. Siz nähili ýagdaýda bolsaňyz hem şu wagt. Ene şol Potiparyň aýalynyň günäsi zinahorluk bolanam bolsa, onuň günäsiniň kökü nämedi? Esasy gahar, kalbyna gahar bardy. Şol Ýusuf oňa ýok diýenden soň, ol gahar edip ony türme attyrdy. Türme saldy, taldyrdy. Şol ağır almak üçin şon şeýledi otyr. Siziň durmuşyňyzda nähili? Belki siziň durmuşyňyzda da kalbyňyzda ajylyk bardyr şu wagt. Ýa-da gahar bardyr. Sizin size özüňize erwetlik edenden ağır almak isleýändiňiz. Oýlanyň şu zatlary barada. Eger sizde şeýle bir ýagdaý bolsa, gahar bolsa, ağır almak isleýän kalbyňyzda bolsa, şol günäni Hudaýa tapşyryň. Ya-da şonu Hudaýa tapşyryp bilmek üçin siz näme etmeli? Näme etýäňiz? Ene Zebur 23-nji bab 3-nji 4-nji aýatlarda şeýle diýär. Rabbiň dagyna kim çykyp biler? Mukaddes öýüňde kim durup biler? Elleri pak, ýüregi de ak, köňlüni galplyga gönüp durmaýan, hile bilen kasam etmeýän insan diýär. Ene Hudaýyň sözi bize şeýle diýär, kalbyň pak bolsa diňe şonu sen men huzurumda durup bilýän diýär. Eliň pak, kalbyň pak, köňlüňi galplyga gönüp durmaýan insan, her bir aýal, her bir erkek hile bilen kasam etmeýän Hudaýyň huzurunda durup bilýär. Eger siziň kalbyňyz pak bolmasa, elleriňiz pak bolmasa, onu Hudaýyň huzurunda durup bilmeýäňiz. Siz gödüňize getiriň şu wagt. Ýusuf tynaga boyun bolup, öz tenine görä hereket eden bolsa, onuň durmuşy nähili bolardy? Günäden bolsa nähili bolardy? Hudaýyň ak patasy oň üstünde bolmady. Elbetde Hudaý oň bilen bolmady. Hudaý hatda ol türmede kady, öz merhametiniň üstü bilen oň eli onu ýalkady. Ýusufyň el degen zady Hudaý ýalkady. Hem Hudaý hemişe oň bilen, ene bu gelip çykyş kitabynda şeýle diýär. Hudaýyň eli hemişe Ýusufyň üstünde diýär. Sebäbi ol Hudaýy ret etmedi. Hatda garaňkylyk pursatda da ret etmedi. Muny Misir padşahı görüp onu türmede de baş tutan etip belledi. Hudaýyň öz ýolundan ýöreýärlere, özüne wepalylara wadasy şeýle. Zebur 83-nji bab 10-njy aýat. Ol dogry ýoldan ýöreýärlerden hiç bir ýagşylygyny gaýgyrýan däldir. Dogry ýoldan ýöreýärlerden hiç bir ýagşylygyny gaýgyrýan däldir diýär.
Zebur 83:12. Ene bu Hudaýyň size berýän wadasy. Siz durmuşyňyzdaky synaglara nähil jogap berýäňiz? Şu synagyň içinde käňiz siz kime ýüzlenýäňiz? Nähil ýol bilen şondan üstün bolup bilýäňiz? Ýüsüp ýaly Hudaýyň isleglerini kanagatlandyrýaňyzmy ýa-da şol Potparyň aýaly ýaly teniň isleglerini kanagatlandyrýaňyzmy? Şu iki soru barada siz oýlanmaga çagyrýan. Belki siz öz durmuşyňyzda şol aýal ýaly begüne birini adalatsyzlyk bilen aýplansyňyz. Eger siz birini adalatsyzlyk bilen aýplan bolsaňyz Hudaýdan ötünç soraň, hem şol aýplan adamyňyzdan, aýalyňyzdan ötünç soraň. Günäni nähili dogurladyňyz, nähili düzeltdiňiz soňlugy bilen? Oýlanyň şu barada, nähili günäden bolsaňyz? Ýyly ýazgylarynyň 1-nji kitabynyň 29-njy babynyň 17-nji aýatyna Dawud Padşah şeýle diýär. Teniň kalby synaýandyňy we kalby päkligi halaýandyňy men bilýärin ey Hudaý diýär. Hudaý siziň hem kalbyňyz synaýar. Hudaý siziň hem kalbyňyzyň päkligini halaýar, şonu isleýär. Her birimiziň kalby päkleri bolmagyny isleýär. Hudaý kalby päkleri halaýar, hem şolary ýalkaýar, ol Ýusuby ýalkady. Potparyň aýaly barada Ýusup bilen situasiýadan soň näme bolanyny biz bilmeýäs ýöne iň esasat Hudaýyň ýolundan ýöremek. Hudaýyň ýolundan çykmaň, şonda siziň bar işiňiz oňuna bolar. Ene bu hem Hudaýyň bize berýän wadasy, ol Zebur kitabynyň 1-nji babynyň 1-nji, 4-nji, 6-njy aýatlaryna bize şeýle diýär. Hudaýyň gözi hemişe şol dogurluk edýärleriň üstünde diýär. Bu barada siz özüňiz şol kitapda okap bilýäňiz. Hudaý bize diňe bir dogry ýol görkezmek bilen çäklenmän. Ol şeýle hem bize islenik synagyň içinde bolamyzda şol synagdan üstün bolmaga bize güç berýär. Men şunu öz durmuşymda hemişe görýän. Men gaty goşuk diýen wagtymda ol şu turup gitmäge hemişe oň ýolundan ýöremäge güç berýär. Siz Hudaýa özü bilen iň ýakyn gatnaşykda bolmaga çagyrýan üçin oňa minnetdarlyk bildirýäňizmi? Men sizi şeýle minnetdarlyk bildirmäge çagyrýan. Sebäbi ol her ýeriňiz bilen iň ýakyn gatnaşykda bolmak isleýär. Özü üçin siziň her biriňiz isleýär. Ene şu dünýäň hödür edýän zatlary boşluk, siz bilýäňiz muny nähili zatlardan biz öz kalbymyzda, şol kalby boş diýýärmizde, şu töwrekde bar bolan zatdan doldurmak isleýäs. Ýöne şolaň hiç biri biziň kalbymyzda rahatlyk bermeýär ýa-da bizi kanagatlandyrmaýar. Eger siz synaga düşüp günä eden bolsaňyz, men sizi Hudaýyň öňünde boyun almaga çagyrýan, sebäbi ol sizi bagşlamaga taýýar. Hudaý muny öz sözünde size wada berýär. Bu barada 1-nji Ýohanna kitabynyň 1-nji babynyň 9-njy aýatyna şeýle diýär. Günälerimizi boyun alsak, ol ynamdar, adyldyr. Günälerimizi öter. Bizi her hili yamanlykdan arasalar diýär. Dawud Padşah ýaly Hudaýdan günlük durmuşymyzda kömek etmegini, yüregimizi päklemegini biz soramaly. Ene ol Dawud Padşah Batşeba bilen günä edenden soň ol Zebur kitabynyň 50-nji babynyň 12-nji aýatyna şeýle diýdi. Ey Hudaý, menne päk ýürek ýarat we içimdäki hakykat ruhuny özgört diýär. Şu ýerden görüşmedi ýaly ol Hudaýdan özüne päk ýürek yaratmagy hem içindäki hakyky ruhy, ol Hudaýyň mukaddes ruhuny özgörtmegi Hudaýdan dilä otyr. Şondan sonra maňa diýe kömek et. Näme üçin şeýle dile edip otyr? Sebäbi ol Batşeba bilen zinahorlyk etdi. Ýadyňyzda bolsa ol şol Batşebaň adamsyny söwüşe urşa ýollap ony öldürmek isledi. Ol ölenden soň özi Batşeba bilen ýatdy. Şoň üçin hem ol şeýle etmek bilen Hudaýa garşy günä etdi. Indi şonu boyun alyp, öz günäsini boyun alyp, menne ýene de päk ýürek ýarat, hem öz ruhuny menne täzele diýip otyr. Ene şu aýal diňe özi barada pikir etdi. Hemme zat onu barda ol padşahyň köşkünde ýaşawaty.
Yönü şonu da şol Potipar'ın ayalı özü barada pikir edip öz islegini amala aşırmak istedi. Öz islegini amala aşırmak uğrunadı. Onu duygulary kontrolluk etdi. Hem şol tene bolan howete göre yaşadı ol. Mukaddes ruh onda yok. Kalbyna şol öz tenne bolan howetlerini kontrolluk etmäge, kömek etmäge mukaddes ruh yok onda. Ol fiziki tarapdan bayam bolsa, ruhu tarapdan on kalby boşdy. Oňa näme ýetenekdi? Hudaý hem Hudaýyň mukaddes ruhy on kalbyna gereklidi. Tediň durmuşyňyzda nähili? Tedem şu ayal ýaly özüňiziň bolmadyklardy küýseýäňizmi? Näme şu wagt küýse awatyrdyňyz? Tede degişli bolmadyklar bir zat bardyr, tedem şonu küýseýänsiňiz. Kalbyňyzy barlaň şu wagt. Belki tedem owadan jaý edilmek isleýänsiňiz, maşin ya da başga biznes ya da başga biriniň maşgalasyna göz gyzyrýansyňyz. Näme küýseýäňiz? Eger kalbyňyzda şeýle zat bolsa, Hudaýdan şol islegi kökü bilen aýyrmagyny soraň. Täbi şonu siz Potipar'yň ayaly ýaly ýalňyşlyk etmersiňiz. Eger biz gözümüz nä dogry ýerde bolsa, hem öz pikirimizde de nä dogry ýerde bolsak, şeýle ýagdaýda biz sinaglara düşüp bilýär. Bu biziň Hudaý bilen beýlekler bilen gatnaşygymyzda gowy däl. Başga zada göz gyzyryp, başga zada küýsemeklik. Biz özümizde Hudaýyň bize beren dadyna minnetdarlyk bildirip ýaşamaly. Şonu biz sinagdan gaçyp bilýär. Hem şonu biz bökdünçliklerden hem gaçyp bilýär. Ene men aýtmaýaly şol aýalda padşahyň köşkünde hemme zat bardy. Ol jan penalaryň Misir padşahynyň jan penalarynyň baştanyň aýaly. Oňa başga näme gerekdi? Ýöne ol şonu da öz adamsyndan daşary ýütübi isläp, ýaş owadan oglany isläp otýar. Teniniň isleglerine ýol berip otýar. Ol Hudaý tanamaýar, şoň üçinem onu şeýle öz durmuşynda günä bolup geçdi. Bizim gözümizi Hudaýdan aýyran badymyza synaga düşýär. Şu dünýäniň zatlary bizi isläp başlaýar. Deňe Hudaýyň ruhunyň üstü bilen, Hudaýyň güýji bilen biz synaglardan üstün bolup bilýär. Şu günkü öwrenen zatlarymyz barada oýlanyň. Aýryten hem şol Potipar'yň aýalynyň öwrenen eň esasy sapaklaryňyz barada oýlanyň. Näme size öwretdi? Gynantaňam şu günkü gepleşigimiz tamamlanýar. Men häzirlikçe siz bilen hoşlaşýam. Oy Hudaý size durmuşyňyzda kömek etsin. Hoş sağ bolun. Senin adında günem yolunu bütün kalbimi sana tapşır.